Assalamu alaykum. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüniň mehriban adamlary. Mehriban tomoşaçylar. Biz sunutum ýüregi wadymat gepleşimiziň şu gezekli sanyny Mary welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň Zähmet Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Halipa Bagşymyz Täş Muhammed Muradow bilen döwletli ojagyny taýýarladyk. Ina Halipa täze ýyl bayramçylygyny münasibetli şagirdleriňiz bilen bilelikde bir taçagyň başyna jemlenip oturýarsyňyz. Indi Halipa söhbetimize başlamadan öňe öz şagirdleriňiz bilen tomoşaçylaryňyzy tanışdyraýsyňyz. Sağ olun oğlum. Ne şu bütün Türkmen ilmi mehriban arkadaşlarımızı yetip gelen täze bayramlarını kutlaýar. Bütün ilmimiň, bütün Türkmen halkymyzyň mehriban gahryman arkadaşlarymyzyň jany sag başı berent bolsun. Bize şeyler giňler açyp beren üçin ömürler uzak bolsun, tutýan işlerim damara başlygy beslendim. Ine men ýanymyzda şu döwletli täze ilmiňizi kutlamak üçin gelen Sawýetde oturan Sapa Aşirov şagirdimiz, Nadar Aşirov, Polat Atabayev, desadan namaz Tahir Atabayev, döwletli hoja gutlamak, täze ilmiňizi anulanyjak gutlamak diýip gelirler. Hemmäňiz täze ilmiňizi mübarek gutly düşümler ırsyl bagatly bolsun. Ina Halipa söhbetimize başlasak berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni gahryman arkadaşymyzyň saýasynda biziň milli medeniýetimiz gulleýä, gulaçýa. Ýurdumyzda nämeşeler ýaly toýlanýan ajaýyp toýlarda aýdym sazyň owady belentde ýanglanýar. Aýdymçylar, salanlar, şu şeýle ýurdumyzda toýlanýan toýlarda, bayramlarda öz aýdymlary, salary bilen çykyş edýärler. Şu gahryman arkadaşymyzyň Paýhat Çeşmes kitabyna şagirt bolmadyk, Halipa da bolmaz ýa. Elbetde şeýle diýilmek bilen bugün kunada öz agda bir maşgala olajagyňyzda bir şagirdleriňiz bilen oturýarsyňyz. Indi bilişimiz ýalam şu Halipa şagirdlik ýolum bagtyar watanymyzda hassa uly ünswerliýe, hassa öňüdiýe. Indi söhbetimiziň başyny şu Halipa şagirdlik ýolu dogrusyna başlaýsak. Aydın sahasy ýaşamak mümkin näl. Bizim berkarar bagtyar döwrümizde toýlanmaz, bayramlanmaz, hemme bezegler aydym sahasyn utdoşuk diýär, mehriban arkadaşlarymyz şol zatlara şeýle ünswerýär, bizi ünswen salanak aydym sahas ulgamyzdy şagirdlim şu täze aydymlar barady, täze owazlar üçin, sazlar üçin, aydymlar üçin Halipa nähili aydymlary täzeden aýtsak diýip horbat edip gelene şunum başı jem bolup üýüşüp gelip biziň täze bayramymyzy gutlap, täze aydymlary toýlamyzda, bayramlarymyzda bütün ýyly halkymyza ýetirmek üçin nusgolup bolup hormat edip gelen olanlar sağ bolun. Indi Halipa bayramçylyk söhbetimiziň şu ýerinde sen ýerine ýetirmeňizi aýdym diňlesek, ondan soňra sen şagirdleriňiz bilen gepleşme söhbetleşik arkaly dowam edýärsiz. Kararda dur boyuna döneyin, söz sözlendi
Sapa nese hodymyz siziň bilen dowam edäýeli. Elbetde näme Bagtyar watanymyza ýaňy bellek geçişimiz ýaly halipa şagyrdlyk ýoluny uly üns berilýär. Näme şunam halipanyň bir agdy bir oljagyny şagirdleri bolup büýüşipsiňiz, jemlenşipsiňiz. Şu ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly şagird halipadan ozdurmasa kär ýeter diýdi. Siz emine halipanyň kesip kärine eýerip, häzirki wagtda Bagtyar watanymyzy öz aýdym sallaryňyz bilen açyk şey diýäňiz. Hawa, annoran, doğru aýdýan bilen mehriban hem gahrman arkadaşımyň saýasynden halipa hem şagirdler diýip ýol açyldy. Bizim öz halipam Täsmimat Muradowyň şol 70 we 80-nji ýylda aýdan aýdymlary bilen täze işläp hawa halkymyza ruhy lezzet paýlaýar. Özüm häzir zähmet çekýän ýerim Mar welaýatynyň Uğusan etrawynyň medeniýet merkezinde işleýän. O taýda da halipalarymyz bar, Babajan Hallow bar. Halipamyň öýüne gelýän hawa şulaýdymy şeýle aýsam bolarmy? Şulaýdym ýa-ha bolupmy? Şeýle maslahatlaşyp Täsmimat Muradow bilen bizim ýurdumyzda täze ýyl bayramy dowam edip dur. Bizim ýöreýte şu täze ýyl bayramyny gutlamana geldi. Gepleşigiň şu ýerine öz halipam Täsmimat Muradow bilen bile maslahatlaşyp ýazgydan aýdymlar bar. Bir can ýan aýdym. Gepleşigiň şu ýerine şol aýdym ýerine ýetirip berdi. Can kanal tuğy dolup taşıp kol geliyele bir can Teşne sülün salkın şemal gel geliyele bir can İçin tuğun doğduğunda par geliyele bir can Teşne sülün salkın şemal gel geliyele bir can İçin tuğun doğduğunda par geliyele bir can Alyağın inleyeli sunların tellarına Ağalkımın köpet dağın garına Görkün bilen görürlesin gözünlerin barına Sen uğrunda yürüp bağırım kül olyala bir can Görkün bilen görürlesin gözünlerin barına Sen uğrunda yürüp bağırım kül olyala bir can Aşıklardı uy yol alyala bir can Vedus bilin kara verdim var mecalim kaçışar Kirpiklerim gidevirdim tüyü moddey tutuşar Şirin şirin sürüşmeni belki yarım sataşar Böyle yıllar aşıp yıl eliyele bir can Şirin şirin sürüşmeni belki yarım sataşar Böyle yıllar aşıp yıl eliyele bir can Duyacak olsam duyuyma can seninle oğul elimi Duyacak olsam duyuyma can dinle kadın sadımı Yaksa yaksın
çekeyinle nedeni aç kucağımı desi gülveliyele bir can yaksın çekeyinle nedeni aç kucağımı desi gülveliyele bir can sen uğrunda yürüp bağrım kül olyala bir can için tuğum doğduğunda kal olyala bir can Mehriban tomaşaçylar, biz bayramçylyk gepleşigimizi Halipamyzyň ýene bir şagirdi Nazar bilen dowam edýäs. Hormatly arkadaşymyň saýasynda şeýle Halipa şähertlik ýoluna çykyp berdi. Awa bizem şu Halipalaň aýdýan aýdymlaryny dinläp, ýanlaryna baryp şeý dip maslahat alyp, awa täze aýdymlar halkymyza ýetirip berdi. Okuwçy wagtymyzdan aýdyma höwes batda, okuwda da aýtýardym, awa mallumlarymyzam aýtdyryp aýratyn saýlaýarlar da. Gowy aýdýan diýip Halipalar bilen maslahatlaşyp ne ýurdumyzyň toýdur bayramlaryna täze aýdymlar ýerine ýetirýär.
Ne Täç Muhammed Asyň bir döwletli hojaňyza şagirdleriňizden körpe şagirdiniz Poladam gatnaşýar. Polad bilen söhbetimiz dowam edäýeli. Ene Polad sizem häzirki wagtda öz halipaňyzyň ýerine getirýän aýdymlaryny öz başlaryňyzdan ustatlyk bilen ýerine getirýäňiz. Ene söhbetimiz şular dogusynda dowam edäýeli. Men bizemne şun kun halipamy Täç Muhammed Muradow hojalygyna mehmançylyga geldik. Ne bizem halipamyzdan bir näçe sungatyň inçe sırlar olaydym nähil aýtma, bulaydym nähil aýtma diýip halipamyzdan gelip soraýas. Halipamyzdan öz degirli maslahatlar bolýan, şu aýdym aýtmakam, şu ýerine beýle aýtmaly, özü bize öwretýär. Ene Polad senem şuňky bayramçylyk söhbetimizde öz aýdymy getirensiň. Sallanıp hıypanıyray İnşinayet bilir Bıylar ay baş boluyray Gelir cemalım İnşoyun bilenay İnşinayet bilir Gecelerine hayrat kalar cemal kalar cemalım sana muştak bolacak fakir mi bay mı kirpiğimle işlerdelem başlarım yay mı Cillatlı cevhermi yayar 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 Damıt var mı aşıklar muradım Diler cemal diler cemalım Görmedikleri arzu eder görmeni Görenlerden şarlanan dolandır beni Ya patlanmayı yayar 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 Bana girmeni aşıklarım muradım Diler cemal diler cemalım Cillatlı cevhermi yayar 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 Damıt var mı aşıklar muradım Diler cemal diler cemal diler cemalım Tahira söhbetimiz siziň bilen dowam edäýeli. Näsem şuň kunny Täç Muhammed Ağa bir maşgala boljagyna mehman bolup gatnaşyp oturýarsyňyz. Ne halipa bilen sizem halipaň ýerine getirýän aýdymlaryny, isalaryny bilelikde bir işläp halk köpçüligine getirýäňiz. Awan orman bizimle hormatly prezidentimiň taýýadyna, halipa şähertlik ýoluny, halipa Täç Muhammed Muradow bilen işleşip, 2 ýyl, 2,5 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl, 7 ýyl, 8 ýyl, 9 ýyl, 10 ýyl, 11 ýyl, 12 ýyl, 13 ýyl, 14 ýyl, 15 ýyl, 16 ýyl, 17 ýyl, 18 ýyl, 19 ýyl, 20 ýyl, 21 ýyl, 22 ýyl, 23 ýyl, 24 ýyl, 25 ýyl, 26 ýyl, 27 ýyl, 28 ýyl, 29 ýyl, 30 ýyl, 31 ýyl, 32 ýyl, 33 ýyl, 34 ýyl, 35 ýyl, 36 ýyl, 37 ýyl, 38 ýyl, 39 ýyl, 40 ýyl, 41 ýyl, 42 ýyl, 43
Nabi şäherde olanlara bile işleşip, maslahatlaşıp, aydınların iyinçe tüzümlerini, değerlerini, Halipamızdan öğrenip, yadı edip, işlep, şeydi, park köpçülüğüne getirip durdu. Yurdumuzda teyadil bayramçılıkları devam ediyor. Halipamızın şähertleri bilen bayramçılıklarda çıkış ediyor. Şulanın aydiyan aydınlarına birden buyutanıyız, beğeniyiz. Halipa şuun kunnu yurdumuzda ullun melenýän täze ýyl bayramçylygynyň dowam edýän günlerini siziň maşgala, ojaňyzda, mihman bolduk, siziň şägirtleriniz bilen söhbet etdik, aýdymlar dinledik. Size dörejülük älemini, halipalyk ýoluny, uly üstünlikleri arzu edýän, şeýlekem siziň şägirtlerinize de täze aýdymlary işläp halk köpçüligine ýetirmekde alyp barýan işlerini, dörejülük ýollaryny üstünliklerini ýar bolmagyny arzu edýäs. Şuňky gepleşigimizde de beren täsirli gurrunlaryňyz üçin, bayramçylyk söhbetimiziň dowamyna ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz, sallaryňyz üçin biz size mundan öňmeýläkde üstünliklerini ýar bolmagyny arzu edýäs. Sinam dağlı bağrım bastı, Avgarı vedlü kalem asli, Vahgarı vedlü kalem asli, Canadır canım görşeli kenim, Görşeli canım o görşeli. Zeydem diyer öyle kurban olun karavedok hov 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 gidin indi bidin bilen yerin indi bidin bilen ardı ul canım görseli yar görseli kendim o görseli
Arzul canıma görseli kanıma görseli geley görseli. Gidin inni bizim bilen, vah yüreğinde bizim bilen, barın indi bizim bilen. Arzul canım görseli anım, görseli canım o görseli. Ay ay ay. Ine mehriban tomaşaçylar, Halipa bagşymyz Täç Muhammed Muradowlaň döwletli ojagyna taýýarlan bayramçylyk gepleşigimiziň şu gezekli sanyna geçirip gutorýar. Hormatly prezidentimizi, ähli halkymyzy täze ýyl bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýar. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyzyň jany sag, başy dik bolsun. Tutýan tutumly işleri bagtyar watanymyza rawaşlyklara beslensin. Edi tomaşaçylar gepleşigimizi Tylla Anna Muradowa taýýarlady. Gepleşige Anna Gurban Juma Muradow alyp bardy. Hoş wagtyňyz.